Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Bir günlükde men öz dalaşşärligi hakda size ayan ettim. Şu bir günün içinde de gatykan adamlardan hem hoş sözler, hem gollaw haty, hem hawa biz sen bilen her hil adamam var, bir piçin atıp ýörenem var, elbette yankı bir güjelecek bolup ýörenlerim var. Biz oňa seredemler, emma biziň esasy işimiz şu wagt şol daşary ýurtlarda diýeli, Türkiýede, Amerikada, Ýewropada, Russiýada, nirede bolýanam bolsam biziň öz ştablarymyz bolmaly. Saýlaw şol geçirilýän ýerde biziň hemmemiziň ştablarymyz bolmaly. Şoňa da jogapkär adamlar ýerine şu wagt saýlap geçip ýördi. Muny howlugyp alňasap alňan iş däldir. Muňa dogry düşünmeli. Ýa hemmegide men aýdýan, açlygan ölmez, alňasan ölür. Alňasap edilýän iş däldir, gaty ullukan iş, gaty wajyp iş, muny diňe agzy berik bilen çözüp bolýar. Ene biziň esasy şu wagt edýän işlerimiz ýerlerine şo taýynyň şol ştablaryny belleşdirip, gerekli adamları alyp şolara näme adamlar bardygyny belli edip ýörüz. Biziň bir edýän hereketlerimize, eden çykyşlarymyza, daşymyzdan seredýän adamlar bar. Eger sen edýän bolsaňyz, Merkez Aziýa boýunça ekspert Arkady Dubnov, halkara habar berýär serişdeler. Şu täzelikler barada elbette çykyş edýärler. Ol bir üçin ullakan gollaw, eger bize üns berýän bolsalar, eger biz bu hakda çykyş edenmizi şolar ýaýradýan bolsa diýmek, olaňam ünsüni çekdigidir şu. Mundan başga da biz ýende bir hatlary ýazdyk OON-a, OBSE, Göz Departamenta, Ýewroparlamenta, ýene de başga ýurtlaryň näme wekilhanalaryna biziň ýazan hatymyzyň mazmuny esasy şol Türkmenistanyň içinde edilýän şu wagt saýlaw seçim oýuny. Ol hemme eden işi öz oglu üçin etdi. Bir aýyň içinde geçirmeli. Yurt Covid beýleki diýip ýurduň içine girip boljak gel. Force majeure ýagdaý dören soň bu zatlardan peýdalanyp hiç kimi bildirtmän şu ýuwaşyk bilen mara sessiz otluk ýalyk öz meselesini çözjek bolýar. Öz şol serdarsy çagyny geçirjek bolýar. Onuň üçin biz elbette bu zatlara üns berip bizim bütün dünýä Russiýanyň prezidentine, Amerikan prezidentine, Gosdep'a, beýanky Ýewrosoýuza, Ýewroparlamenta, OON-a, OBSE ýene de galan Ýewrosoýuzyň hemme döwletleriniň daşary ýurt ministrlikleriniň hemmesine şol haty uğratdyk. Şolon bir kanun etjek bolýan işi sebäbi ol elbette ol bizi goýup bermejek bolar, registrasiýadan geçirmejek bolar. Ýöne biz bütün dünýäni şoňa üns bermegini çekýäs. Indi ýene de bir mesele var aralykda, o da näme? Şu wagt siz hemmeňiz ne gollaýaňyz. Emma biz özümiz 8 adam da Hudaýa şükür. 8 adam biz birimiz bilýäs, meni gollaýarlar. Ýendi biziň tanışlarymyz var Russiýada, Amerikada. Olara maşgala. Emma her maşgala da ýendi öz dogan garnaşlaryna, tanış birişlerine aýdy bilýärler. Muňdaşyndan ýendi bir mesele var. O da esasy näme? Şol nähili şu wagt indi elektron ses berme diýilen mesele var. Elbette hiç şili imo diýilen zada ananyp bolmaz. Sebäbi ol gorkly, howply. Şoň üçin biz ýörüýte programmany işläp häzir şo taýda doly 100% şoňa şol howpsuzlygyny. Siziň howpsuzlygyňyz bir üçin iň wajyp mesele. Men özüm türmelerden geçen adamdan ölümini, jeberini çeken adam men üçin bir gaty bir hem ağır hem şeýli jogapkär mesele. Şo meseleni biz şonu çözjek bolup ýörüs. Onuň üçin birazçyk bu mesele boýunça howluk mollaly ýöne şo ýerine işläp bermelidir. Şo meseleni agzap ýene de gaýtalaýan.
Eger de siz şu wagt öýde oturup özüňize aeroportun business classmy ýöne başga classmy şol biltlerini zakal edebilýän bolsaňyz online başga bir ýurtdan maşin satyny bilýän bolsaňyz ýa-da uşak bolsaňyz registrasiýany öňünden geçebilýär mesela şuňky tehnologiýalar biziň esasy dayanjymyz biziň kömegimiz elbetde bu wagt iki taraplaryň wuruş gitdiğini, bira ideologiya taýdan biz näşe döwletiň edýän oýuny, pıssapıjylygyna garşy bizem döwletiň adamlary bolup, bizem öz tarapymyza şoň gapma garşylygyna bizem öz hatarlarymyzy düzedip durýar. Hemem informasiýon taýdan. Informasiýon taýdan şol ýanky adamlar biri-birine habar bermeli, habarlaşmaly, ýetirmeli, hem de şol tehnologiýalary ulanmaly diýen mesele bardyr. Şuňlukça şu zatlary ýola salalyň, hemmäňize ullukan Taňry ýalkasyn gollawyňyza, ýazýan hatlaryňyza, berýän soragyňyza hemmäňize ullukan Taňry ýalkasyn. Biziň edýän işimiz halal işdir, adaly işdir, hakykat işdir. Onuň üçin inşallah halkyň haky bar. Narod emeýt prava. Gaýdygysızlyk bilen ýeňeriz.